Paýtatymyza geçirilen ilkinji oýunda Merw Täjikistanyň Rawşan Topar bilen duşdy. Futbolçylarymyz üçin ören möhüm duşyk tälimçilerde, hünärmenlerde ulugdaklanma döretdi. Oýun toporlar üçin ören sertaparlyk talap etdi. Şoýun nukdaýlardan ilkinji minutlarda duşyň hereket babatdaky depkini ýokary bolmady. Ýöne ýeňşe bolan anam futbolçylaryň her pursatda tijenmegine mümkinçilik berdi. Garşylyklanan hüjümler ýeňşiň ýeňil bolmajakdygyny äşkär etdi. Üstünde bolan ihlas maktada okgunlyk duşyň öz boşly bedegine urly. Taraplaryň ikisi üçin hem amatly pursatlar ýeterlik boldy. Ýöne olaryň hemmesini peýdalanmak futbolçylara başartmady. Oýun mabataky mümkinçilik biziň futbolçylarymyza üstünligi bolan öz boşly anamlar ötdi. Gadakly hem çekedeşikli oýun bir war hasabyna deňlikde tamamlandy. Öz boşly futbol bayramçylaryna öwürlen oýun tejribeleriň artdyrylmagyna ýardam etdi. Awra ile bayrak urnaky duşy kämilleşmek babatda da ähmetli boldy.